bolýar. Haýma guralanymyz, amma Abduraufyň ýitene 75 gün bolýar. Bizler şu çakaça şu ýerde otyrys haýmada. Amma hökümetden hiç bizlere bir jawap musbat gelen ýok. Aýatlardan hem geldiler, gördüler, tamaşa etdiler. Amma hiç iş ellerinden gelmedi. Ýa bu yhtafçylaryň muşty zor, ýa arkasy zor ki bularyň hiç kaýsyna bularyň zor ýetişen ýok. Ýa hökümetiň öz eli bar ki hiç iş elinden gelmiýär. Jogap ýok. Olam aýatlar gelipdi, bir hafta wagt berdiler, bir haftasam doldy hiç iş etmediler. Osoň ýene aýatlar geldi, ýene üç gün wagt berdik, ýene hiç zat etmediler. Osoň ýunama bardyk, ýunama-da üç gün wagt berdi, mana bu gün dolup otyr. Amma hiç iş ellerinden gelen ýok. Bilmesek näme üçin ýa bizler türkmen ýa bizleri zeýif görýärler ýa özleri olar bilen eli bakyp olaryň hiç zat edip bilen ýoklar. Bizler indi mana ýene üç günümiz doldy. Hiç iş ellerinden gelmese Bizlerem bu haýmanam götermeýäs, bu ýerdenem gymyldameýäs. Ta ki bizler seslerimizi jahan eşitmese, ýa ta ki Aşraf Gani eşitmese, bizler bu ýerden gitmeýäs. Ta Abdurrauf bizleriň gujagymyza pes gelmese, bizler bu etirazlarymyza edama berýäs. Dai Afghanistan ma, dai mamlakat ma hiç یک به انسان ارزش قائل نیستن حتی یک کودک است یک طفل است طفل است مجرم گرفتار میکنن گفتم نه یا زور داشته باشی در این وطن یا زر اما عبدالرؤوف جان هیچ کدام از اینا ندارد چون ناتوان است ضعیف است پدرش غریبکار است خدا دارد ملیت دارد گفتم نه خب به خاطر چوکی به خاطر مقام به خاطر موقع به خاطر دنیا دولت به خاطر منافع شخصیشان این عالی دست قرار ندن و امرای از این معامله نکنن چون اولاد اگر اولاد دارن اگر اولاد دارن اگر در رگهایشان خوب یک مسلمان الحمدلله لا اله الا الله محمد رسول الله را اگر در زبان یا میگفته باشه میخوانده باشه این را همراه همراه از این معامله نکنن چون این کودک بسیار ضعیف است بسیار خرد است کوچک است ناتوان است.